Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan Nurwan. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esas temalary Azatlygyň web-saýtyny we sosial ulamlardaky sahypalaryny iň köp okulan makallarymyz, köp dinlenen söhbetlerimiz sentýabrda Aşgabatda geçiriljek az öýünler sebäpli täze okuw ýylynyň iýulda başlanjakdy barada habar. Türkmenistanyň halkara bank kartlary arkaly internet hasaplaşyklaryny togutatmagy, Türkmen özbek serhediniň aprelde açyljakdy barada habarlar bilen bagly boldy. Prezident Berdimuhammedowyň ýene bir gezek öz hökümetiniň ministrlerinden nägile bolmagy, zerur döredilmeli iş yerleri barada mesele bolgap ýylla her vilayetde bolmanyna 2 zawod fabrik açmak islegini dile getirmek barada makalamyz hem oňlarça tesbir etjekdi. Şeýle-de Türkmen prezidenti bu hepde Türkmen howa ýollarynyň nägile bolýatylmak kalamyz azatlygyň Türkmen howa ýollarynyň işine nähil baka berýärsiňiz diýen soru okuwçylaryň arasynda çekişme döretdi. Prezident Lukashenko Aşgabatda pul üçin waraýatly habarymyz şu hepde iň köp dinlenenleriň biri boldy. Olimpiya stadionuna atyň boýundan petläniň aýrylmagy, az öýünläriniň tumbarynyň täzelenmegi, adiýat üçin toplanýan meýletin mezbur gatanyşlaryň bazarlarda karytlar gymmatladan barada habarlarymyz hem köp okuwçy, dinleýiji we tesbirçi töhfet döşjekdi. Parahat 8 etrapçasynyň palçykly köçürer atly surat sergimiz bolsa köp tomoşaçy çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna goşulmagy, pikir garaýşlaryňyzy paýlaşmagy, surat we video ýazgy iýermäge çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jemini halkyň ses tapgyryndan Lewap vilayetiniň ýaşaýjysy bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Türkmen prezidenti goly ýaşlara iş mümkinçiliklerini köpeltmek üçin her vilayetde bolmanyny 2 zawod fabrik açylmalygyny aýtdy. Şol wagtda Türkmenistan ýurtda işsizligiň derejesi barada görkezler çap etmeýär. Ýöne ýurtdan iş gözläp çykýanlaryň barha köpelýäni, galberse iň bir az aýlykly iş orunlaryna ýerleşjeklerden hem para peşkeş talep edilýäni barada habarlar bu meseleniň ören çynlygyny tasdikleýär. Mundan başga Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar işsizligiň derejesiniň juda ýokardygyny aýdýarlar. Türkmenistan'da habarçymyz Sultan Açylowa bu mesele barada Lewaply Gülsün Halbaýewa bilen söhbetdeş boldy. O vatar etraplarda işsizliğin derecesi şuun gün nähil ýagdaýda. Bizim Kerkiçe şäherimizde işsizleriň sany eken, zahmet büjesinde nowatda dururlar eken, onu dinleýän adamam ýok, ýaşlara eken iş berilenem ýok. Zahmet büjesine hakkam töleýär. Mysal üçin men 3 gelinim, 2 oglum üçin 17 manat 50 teňeden töledim. Turda büje. Sonra täzelikde meni çağırlarym işden ýaka, çağırlarym iş tap beriň. Hiç çoğunda dedim, oğlan merdime iş tap beriň diýsem iş ýok diýerler. Şoňa jogap berýärler. Rahmet berjatyna näme üçin pul töleýär? Başynda şol her diýdi näme edende ýylyna tölemeli diýdiler. Biz onu töledik. Zahmet bejesinde hasaba duranyň üçin şonu tölegi bar özün diýip 17 manat 50 teňeden aldylar. Adam başyna howa. İş talap edip sonra barsaň bir bolmadyk yerden paxta çykdy ýa, näme paxta ýer berjek ýer ekdi. Ýer eker o ýerde suw ýok, suw bolsa ekçik emmede. Şolam işlemek üçin adam üçin uğraşacak bolýan ýeram ýalaňky taraplardan bir suwsuz ýerlerden ýer berýärler. Soňa çykdyjysyna özleri işlemeýär. Öýünde de işleýän adamam ýok. Oňam çykdyjy gerek. Soňa gel karz alyp çyksaçydy bir ýyl gynansamam özüm oňa tutaryn diýip pikir etse, soň suw ýok. Suw bolmasa paxtada bolan ýok. Soň bir karza batýarlar-da onam alan oklar paxtanam. Şolar yani yerlere iyi verirler, onun için ve olaram paxta alan yok, ýagdaý yetmedik sebeple. İşsiz sany eken. İşsizler gün güzarany nähil aýlaýarlar. İşsizlerinde primeri ýagdaý ýetýän adam bar bolsa, birine işini edip berýär, 5 manat, 4 manat berýärler. Bir garry pensioneriň ýagdaý ýetmeýän bolsa, oglum şunu edip berginiň 5 manat, 4 manat berjek diýse, şonuň gelip işiniň hyzmatyny edip berýär. Ýa-ni pensiýasynyň azrak berýär, şöýdip günü görüp berler. Häzir birde täze desur peýda bolan toý mekallarynda toý etýärler. Şoňa toý mekallarynda toý ýerleri hyzmat haky üçin aýallardan tutýarlar, erkeklerden tutýarlar, şolara azrak hak berýärler, şonuň üçin hem bolar hyzmat etýärler. Hakkını berýärler, şöyle bir işläp ýörerler bar mana. Daşary döwletlere Türkiýede de işlemene gitýän hojalyklар barmy? Türkiýede işläp ýören kan.
Aýratynam ayal gyzlarymyz gidip, oglanlarymyz gidip, bolmadyk işleriň başyndan var gaýdy gelirler hem bar. İşden köýsenip şeýdip ýörler däler. Balkana gidip işleýärler hem bar. Kän? Başga döwletlere, Türkiýe ýa Ortaýda da gidip işleýärler. Öýlerine pul getirýän adamlar bolýar. Bir 2,5 pul getirýän bolmasa köpüsi getirmeýär. Şondan maşgalasy bozulyp gitdi, käzi özü bozulyp gitdi, şonýany bolup ýörler. Başarı yerlerde işler gelecek deyip gidişip. Şu ilatın öýde ýüz tutup baran okmuş häkimliklere, şu ýagdaý pes adamlar iş sorap, da edip şu birjadan başga häkimliklere ýüz tutulan ok. Bardylar. Häkimlige hem bardylar, prokuratura hem bardylar, Beýik Türkmenbaşy mana iş ýagdaýym şonýany başgalaryndan näçe adam işlän. Özçe ýygnak eden kişi bolady, ýene şoň içinden özleri bilýär kim nähili almazyny alýarlardan, ýene şo garyp ýagdaý ýetmedikleri ýene gyrada galýady. Käbir etraplarda şu häkimlikler kabul eden ok diýilýär. Siziň etraňyňyň häkimi kabul etdimi? Biziň häkimligimiz kabul etdi. Ýöne etdiýärden gyzykmýar. Ben 4 sany oglum bar dedim, prokuroram ötüşdüýärde. 4 oglumyň birem dedim, hökümetiň hasabynda işlän ýok dedim. Turda bir şey de hasapda da dur dedim. Häzir dedim men çağlarym işsizem ýören ýok dedim. Men işsiz ýördi başçakda dedim. Olar usta höküminde dedim, halkyň jaýyny edip berýärler dedim. On dedim häzir ýaz pasylynda bolýar, kış pasylynda olar. Näme işsin dedim. Maňa iş bermeseňiz bermäň dedim. Ýöne dedim oglanlarymna birine hökümetden bir ýerden bir bedmese el çekip aýlyk alar, ýani iş beriňler diýse, ýok diýär, nerden tapal. Kärende yerlerden yer berçek bilelerinde suwsuz yerlerden berýärler, ýöne halk alýa, soňra o çykdajasyna öýdäp bilmeýärlerden, soňky ýyly almaýarlar. Şu berge batýarlar, bergisine müzüp bilmeýärler de soň paxta diýsen olar alasy gelmeýär. Halk işejek suwly ýer bolsa etdiýärler. Indi şu Amideriýanyň kenarynda oturýardyňar. Şu suw çykaryp bolan okmuşa berilýän kärende yerlerine tuwertip bermek ýolbaşçylaryň borçy. Şular tuwertip bermek barada alady eden o. Su arasında alada eden yoklar, kızıklanan yoklar olur. Bolmasa kaptalımızdan karşı kanalın birinci nasos, ikinci nasos, üçüncü nasosları var. Şuradan hem alsan bölüyor. Özümüzün mana amderiyamız var. Amderiyamızdan hem özleri yağdayı dörüdüp şuna çekseler su bölüyor. Yani şuna ünüs veren işgariler yok. Bir kärendejinin güýji ýetmeýär şoňa. Hormatly dinleýijiler, Lewaply Gülsün Halbaýewa bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem, siziň ýaşaýan ýerleriňizde işsizlik meselesi nähili ýagdaýda we siziňçe näme edilenle iş ornulary has köpeldirip biler. Bize ýazyň we telefon edin. Türkmenistanyň kitapkanalar we kitapkany iş hakynda kanun 29 martda resmi metbuatda çap edilip, şol günden başlap kim güýje girdi. Bu kanunyň 3-nji maddasyna raýatlaryň ýurtdaky döwlet kitapkanalarynyň erkin peýdalanyp bilýänligi tasdiklenýär. Ýöne bu erkinligi şu hassyn alýan ýerli synçylar hem bar. Azatlyk radiosy bu diýilýän erkinligiň hakykatda iş ýüzüne berza edilişi we beýleki meseleler bilen gazaklanyp Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Kärdeşim Tehranyň Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. 3-nji maddanyň 2-nji bendine dogrudanam ýurt raýatlarynyň döwlet kitapxanasynyň islenlik we peýdalanıp biljekligi hakynda ýazylýar. Oňa döwlet edaralarynyň täsir bermejegine de kepil geçilýär. Ýöne iş ýüzüne ýagdaý beýleden kitapxananyň hyzmatynyň peýdalanjak adam ol ýa-da beýleki bir edaradan kepil hatyn almaly. Şol edaranyň kepil hatyna da kitapxana hyzmatynyň peýdalanjak adamyň haýsy edebiýatlary okujakdy, haýsy edebiýatlaryň oňa zeruriýeti hakynda görkezilýär. Ondan soňra da şahsiýetini tasdikleýän dokument, ýani pasport gerek, hemde iksany kiçik fotosurat gerek. Ýurtdaky islenlik arhivden peýdalanjak bolsaňda, kitapxanadan peýdalanjak bolsaňda onu şeýle haşgatyn guwanama elinde bolmasa ullanıp bolanok bir sebäbi aýdylmazdan girdilýän düzgün ýöne ilçindäki mysmyşlara gurrunlara görä şu kitapxana barýan adamlaryň kimdigi, olaryň haýsy edarada işleýärligi, ýene gaýrlaryň gizline bolsa bir kazawatyny ýöretmek üçin edilýän iş diýip ýurt raýatlar gurrun berýärler. Amanrada onu bir öý hojulukçy denen kitapxana baryp şol ýerdäki kitaplardan peýdalanjak bolsa, göreýmäge mümkinçilik ýok ýaly şeýlemi?
Hawa şol öý hojulukça ýer bolmanyny özüniň pensiýalýan ýerinden ýa-da olmasa çağlarını kömek pulu pasobiýalýan ýerinden şeýle haşatyny almasa öý hojulukça ýerlerde şeýle mümkinçilik ýok. Kitaphanalaryň kitap bilen üçünçüligi nähili? Döwlet kitaphanalarynyň kitap bilen üçünçüligi umuman bir öwrýäli ýagdaý ýok. Şerde Azerbaycan kanunyň kitapxana fondu diýip atlandyrılan 5-nji babynyňky 20-nji madda amal edilmeýe, şo babda kitapxana fondu bilen üçin etmäge döwlet guramalary borçludur diýip bellenilýär. Biziňe bir ýagdaýda bir ýurt derejesindäki milli kitapxana babatyny hemde her welaýetdäki welaýet kitapxanasy babatyna amal edilýär. Ýöne beýle kitapxanalar babatyna şeýle arada göze iýlenip. Amanmyrada ýurtda hususy kitapxanalar barmy? Ýurtda hususy kitapxanalar ýok. Ýöne ol bir men diýärim ýok diýäniň sebebi zatlar resmi ýagdaýda hasaba alınmaýar. Hatda biziň gurrun ne diýen kanunymyzda 2-nji babynyň 4-nji maddasyny ýurtdaky kitaplaryň düzümi sanalýar. Ýani şol ýurtda hereket edýän kitaphanalar diýip resmi taýdan ikrar edilen kitaphanalar 1-nji umumy döwlet kitaphanasy, 2-nji welaýet kitaphanasy, 3-nji şäher kitaphanasy, 4-nji etrap kitaphanasy, 5-nji pasyolog kitaphanasy, 6-njy owa kitaphanasy. Ine şu 6 resmi taýdan hasaba alınýar. Kanun, juda ul kanunum bolsa, munna husus kitaphanaların işini ýola goýmak, olary döwlet tarapyndan himayet etmek ýaly ýekes etirem ýok. Hormatly dinleyijiler, Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistanda kitap okumak meselesi bilen bagly söhbeti Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdi bilşimi diýär häzir ösen dünýäde kitap, ýagny klassik görnüşinde kitap çapkany önümi 2-nji orna, 3-nji orna geçip barýar. Sebebi kitaplaryny internetde ýa-da digital görnüşde barhaken el ýeterli bolýar okujulara. Emma Türkmenistan okujular internetin berýän mümkinçilikleriniň o diýen giň gereginçe peýdalanyp bilenoklar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň kitaphanalaryň hem o diýen baýdärligi edilýär. Şoňlan bir wagtda Türkmenistanda Sowet döwrüne ýola goýulan kitap neşriýat işiniň hem o diýen gowdärligi, dürli kitaplaryň çap edilip bermeýänligi aýdylýar. Bu ýagda yerli tinçileriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä ila tarapynda kitap okuwynyň derejesini Sowet ýyllary bilen deňeşdirilende de pese gaçyrypdyr. Emma türkmen intellektuallarynyň pikirine görä Türkmenistan şuňky ýagdaýdan iqtisadi, medeni kynçylyklardan diňe okuwly, bilimli ýaşlar bilen çykyp biljek. Munyň üçin bolsa elbetde kitap okumak gerek. Siz öz pikirleriňizi paýlaşsaňyz ýazy hökmünde Türkmenistan şuň kuwuny kitap okumak medeniýetini näde dikletmeli? Men pikirimçe, kitap okumak höwesini diňe kitabyň köp türlüligi bilen ýola goýmak mümkin diýip pikir edýän. Egerde şol bir awtor bolsa ol okulmaýar. Meselem Türkmenistan garaşsyzlygyny alaýan wadyna Russiýa bilen gatnaşyklar kesildi de Russiýadan gelýän jurnallar, gazetleriň ählisi ýatyrly bazarlarda diňe men şagalar edebiýatyny gözüňe tutýan Karnechkovskiy ýa-da Marşagyň eserleri wady ýa-da Bartov bardy. Ony bir gedek satyn alýan, ol eýýäm tamam, ikinji gedek çagy onu okanok. Sebäbi çagy onu okap geçdi. Şolar ýaly Türkmenistanda da häzir esasy üns berilýän Türkmenistanyň prezidentiniň kitaplary. Ol kitaplarym bir gedek okarsyň, ikinji gedek eýäm okumany höwes döretmeýär. Şoň üçin dünýä edebiýatyndan ýa-da owul bilen Türkmenistanyň öz içinde ýaşaýan hem döredýän adamlaryň kitaplar bilen bol şert döredilse, onu çağalara kitap okumak höwesini döredip bolar. Sebäbi çağanyň bir gowy tarapy bar, ol entek internete girip bilenok, internetdäki kitaphanalardan peýdalanyp bilmeýär, ol elini alyp okumaly bolýar ýa-da onu okap bermeli bolýar. Şoň üçin kitap okumak medeniýetini ilki bilen kiçilerden, çağalardan başlamak gerek. Oň üçin çağalara gowy gyzykly kitaplar bermek gerek. Hudaýberdinde Sowet döwründe de gurrun edilerdi. Şo Türkmenistanyň kitap wagdy, kitap propagandasy ýetenok diýen gurrunlar pikirler aýtdylardy. Şoňlan birlikde de ol döwürde nähilem bolsa kitaplara synlar ýazlardy, kitaplaryň çykanyny hakynda habarlar çykardy. Umuman kitap täsken kitap hakynda metodda, radioda, telewizionyada nähilem bolsa gurrunlar edilerdi. Emma soňky döwürde garaşsyzlyk ýyllaryny olal Sapar Murat Niýazowyň kitaplar bilen bagly gurrunlar esasy agdyklyk etdi metodda häzir bolsa prezident Berdim Muhammedowyň kitaplary bilen
bagly gurrunlar agdyklyk edýär. Şoňdan bir wagtda Türkmenistanda beýleki ýazylaryň eserler çykanna şolar hakda gurrun edilmeýär, kän metody gurrun edilmeýär diýip habarlar gelip gowşýar. Sizin pikirinizçe şu Sapar Murat Niýaz döwründe dören şu ýagdaýda nädip çykmaly? Şol psikologik ýagdaýdan sebäbi bu ýagdaý käbir pikirlere görä şu halkyň geljegine umman okuw medeniýetine bir howp salýan mesele hökmünde orta atylýar. Yaşları, çağaları umman milleti kitaptan mahrum etmek, dünya akıldarlarının sözlerini seretsen, onun özü barıp yatan cinayet hasap edilýär. Şoň bilen birlikde hakykatdanam kitaplara syn bolmasa, kitapların haýsy biriniň gowudugy ýa-da yaramazdygy aýdylmasa, ol hiç wagtda kämilleşmez. Ine iň bir ýöne köýzat okuw kitaplary barada gurrun edilenne, häzirki döwrüň okuw kitaplaryna ummasyz köp ýalňyşlaryň bardygy aýdylýar. Sözlemleriň okaryal dälligi aýdylýar. Näme üçin onu tankyd etmeliler? Onsoň beýleki bir tarapdan ýene dürlüge gelsek, biziň çağalyk döwrümizde 3 tane okulga bardy. Biziň owamyzda 2 okulga bardy, 2 bölek owa bolansoň hem mekdebiň okulgasy. Biz okumak üçin şu 3 okulganyň dörürdük, edil sıçan dörüni ýaly edip dörürdük. Kitap gözlerdik. Kitap ýokdy o döwürde. Sebäbi şol bir kitaplar, şol Arkady Gaydaryň Pioner, şo Timuryň komandasy, şolar ýaly Sowet propagandasyny ündüýän kitaplar bardy. Başga bir gow kitap ýokdy. Häzirki döwür ýene biziň jemgyýetimiz şol ýagdaýa dolanyp geldiler. Häzirki çykarylýan kitaplary tankyd edibem bolanok, olara bir söz diýibem bolanok, ýa-da olaryň ornuny başga bir gowy gyzykly kitap çykarmaly diýilen pikiri öňe sürmegen bolanok. Şoň özü adamda kitaba bolan başga bir pikiri, ýagny aşy soğuk salalygy döredýär. Muň özü elbetde gowy zat däl, sebäbi isleseň, islemeseň bilimiň çeşmesi ýene kitap bolup durýar. Şol kitabyň üstünden täze kadrlar, ukyply kadrlar pikir edip bilýän adamlar ösüp yetişýär. Huda berdi, eger başga ýazylara ýol berilmese, Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-da ýazy Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplary meşhur bolup bilermi? Bolup bilmez. Sebäbi ol bir adamyň kitaby, bir adam ähli zady öz içine alyp bilmez. Eger biz klassik edebiýatlary seretsek, şol özüniň dürlügi üçin, dürlü pikirleri aýdyp bilýänligi üçin gymmatly. Berdimuhammedowda şol dürlülük ýok. Onun için ol nädip ol ähli meseleni öz için alsın. Indi Hudaý berdi, türkmen klassik edebiýat hakyna gurrun edilende türkmen halkynyň şuňky aň meden derejesinde ýetmegine şu türkmen klassik şairleriniň, destanlaryň, ertekleriň ul rol oýnandygy aýdylýar. Häzirki döwürde bolsa, ösen ýurtlarda çağalar şu internet arkaly, başga diller bilmek arkaly dünýäniň dürli ýurtlarynyň edebi meden baýlyklary bilen tanyşyp bilýärler. Ehem hökümet şun ýaly siýasat ýöredýän bolsa, ýazgylar ýa edebiýat barada kitaplar we wagtda şun ýaly siýasat ýöredýän bolsa, enatalar näme etmeli pikir edýän sebäbi enata çağatyna wagtynda bilim terbiýe bermese, onu iňir gowy kitaplar bilen üstüne edip bilmese, onu aňyny açmasa, bir enataň jogapkärçiligi çağanyň önünde. Siziň pikirinizçe şu pursatda enata näme etmeli? Enata şuňky öz şagasy üçin çykarýan puluny gözüňde tutup görmeli. Meselem bir studenti okutmak üçin Türkmenistanyň özüne aşa gymmat diýerler. Şol studenti beýleki bir respublika iýerip okutmagyň özü Türkmenistanyna para bereninden ýene ol arzan diýip aýdýarlar. Şol çykarýan paralaryny, çykarýan dollarlaryny gözüňe getirip görsünler. Olar häzir bir okuwçy üçin näçe pul çykarmaly bolýarlar. Üstesine de soňky 1 ýylyň dowamynda şu dollara girdilen gadagançylyklar sebäpli olar nähili kösönüşlügi başdan geçirýärler. Hatda pulum ýerip bilen oklar. Şol ýagdaýy öňräkden başlamalyda, öňräkden. Şu çağasynyň dil öwrünmegi meselesini, internetden peýdalanmagy meselesini, beýleki meseleler barada eger öňräginden aladep başlasalar, azda kendi harjy çykarsalar, soňu bilen ol ýeňil bolar. Sebäbi okuwçy şu mektebe oturýan bolsa, eýem sen ona plança $1000 taýýarlamaly bolýan. Türkmenistanyň okutsaňam, başga bir ýerde okutsaňam, hökman $1000 sen çykarmaly bolýan. Şol dollardan öňräkden harj edilse, meselem $5, $10, aňyr gidende meselem $100. Bir dil öwrenmek meselesine, bir internetden kadal peýdalanmak meselesine, eger enatada ýeterlik sowat bolmasa, ähli enata taýýarlykly da däl, onu goşmaçy muallym tutmak
meselesi var. Sebäbi oku bilen ayakdaş gitmek mümkün däl. Şol zerur urundan meselem daşary ýurt dilini öwrenmek, matematikany ýa fizikany öwrenmek meselesinde muallym tutup bolar. Şo muallymlary yerli pulo, ýa-ni manadyň hasabyny tutmak mümkün. Soňundan bolsa enatalaryň bir öz ýagdaýyna seretmegi gerek. Bu çağı üçin men soň $100 dollar çykarýan diýip bir aladalanmagy gerek. Şol aladany ýerräk etseler gowalar mukadýan. Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi Halif bilen Türkmenistanda kitap okumak medeniýeti barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hem mesele barda siz näme pikir edýäňiz? Bir de ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemini owan neplerimiz bilen dowam etdirýär. Kamulla kabarçymyz Şamerdan ul Muradi Demirgalyk Owganstanyň Joguzdan welaýatynyň Meňezgi etrawyna ýaşaýan Anagylç bilen söhbetdeş bolup, onuň türkmeniň gadymdan gelýän it saklamak täplerini dowam etdirişi bilen gyzyklandy. Adym Anagylç. Men 35 ýaşadym. Etem bakyp saklap ýörseňiz, etinde disipline bar bir 3 sana ana şäherde duruşturýar, börde duruşturýar. Hepdeniň aýsy günlerinde ituruşy bolýar. Onu bördüň şemmi gün bolýar şäherde, bu sen akçan şäherde juma gün bolýar. Iki wagtda bolýar da. Seniň itleriň uruşda ýeňiş kazan bilýärmi? Basýor amma batylýon ammardana. Hemişe basyp ýörsem bolmaýdy ana. Batylýon pillerden bolýar da. Sagdyna amma ana daýuraga ammar. Bir basýo bir batylýon hemmejik barabar bolan ýok. İtlerin atlary hem bardyr. Atlydan da her bir ýaşrak, bir ana garryrak, ana sontuny laýyk aýdy bermelden birine çaga, ana birse ala, ana birse sary, birse ana gök, ana aýdy bermelden. Sende alabay itlerin barmy? Alabay tohumlaryndan bar. Tohum bütün sonra alabay ýönde bir renk bolsun diýerler, bir renk. Ekstra adam şu bir renk bolsana bul uruşýar paran diýer, alasa ýa da diýer, onu ekstra adam sen onu bir renk bolsa bul gaturşýarym diýer, bir renk alabaylarym şol uruşýar baçynda. Mijasyna garýar da ana gura ya da garan yok. Yörük jahillige garýar ektere. Ektere onu urşuyor yörük jahil bolýar, takatly bolýar ana. Sen güjüge çağalykdan ulaltýarsyňmy? Ha çağalykdan ulaltýar, şu çağalykdan ulaltýar aslanam. Ketde bolansaň al her rakam terbiýe bersen şu terbiýe gara bu ketde bolandan soň ulaldyňa hiç bolsaň başga her kim bir rakam terbiýe ulaltýar. Şu çağa pila ulaltsaň ana özüňe rakam terbiýe bersen şu rakam bolýar da. Ana son uruşturjak bolsaň ýa-ni terbiýet bar da. İti sagdyn etmek üçin näme berip bakmaly? Aýyny sagdyn etmek üçin sana sol güwüne ýakarýanyk zat berseň, daýy kuwatly zatlar berseň ana, bolýar diýär çorba diýip ana kelle başak çorba, başga sol ýumartu daýy etýän zat da. İçerseň hem bolýar, şuny ýalynyň üstüne guýup berseň özi ýerde bir teklip. Fidaýet ýok, kuwat berýär da şondan ana ýumarta wa sol uwal 2 däne de berip soň, ana 3 däne 4 däne eltip ahynda 7 10 bar insana berseň bolýar da. Ana soň uwal bir wada köp bermende ana maýda köp eltip berberseň ana soň uruşturuljak çyn berilýär. Uruşturmajak adam onu berenem ýok, adamyň ana daýy bolýar da soň sagdyn gelýär her kança. Güjüň ýaşlykdan kulak guýrugyna kesýärler näme üçin? Kulak guýrugyndan sol müştiýanjyklygyna kesilýär da. Şu kulak guýrugy bolsa bolmaýar, hem sen bir adadyk ýaraşyk bolýar döletin. Bolmasa kulak guýrugyna kesip men saklasaň ma bolýardy. O gürje diýip o papy diýerler, o zatlar bar, onu kesip zady saklap oturan ýoklar, bir rakam şäherlerde zatlarda bolýar. Börlerde onu ol ýok da, börlen hem bizi meýdanda ýaşaýan itlerden de möjek ýaýr bilen mana tuwaş edip malyň ýandy uruşturjak çyn saklayan adamym soň kulak guýruklar kesilýär da. Ituruşy ýarışlary ýetigiderli geçirilýärmi? Tindana ol bir ba mana mudam ýeňiş gadam diýerdi, hali gaçanny göremiz ýok. Maş bile bir wa täze hal şüýlden bir 6 aýta urşadykladyk da, hali ýaş çağada. Daýy bardan bundan şu bir var hali 9 ýyllabym urşan, 9 ýylda da gaçyk görende hali. Ana ol ak alabaylardan solam. Rengi agystak ýöne şu alabaytlaryň tohumdan solam. Ituruşyň ýarışlarynda ýeňiş gazanan ite bayragam berilýärmi? Goýulýan ýerema, goýulmaýan ýerem bar da. Ana goýup uruşturýanma, goýman uruşturýanma. Ana bu kışlaklarda uruşturýan ýerde goýlanam ýok, ana şäherlerde goýulýar. Üstünden goýulýar da. Ana 200 dolar, 500 dolar, 100 dolar goýulýar. Ýa-ni başga da goýýan adamlar tapylýar. Ol urar, bulurar, ana emet goýýarlar da. Itlerini üýde baglap saklarmy? Baglap saklanýar, goý berilýär. Goý berseňne ýa biriniňki bar ýa biriniň küçügi uruşýar, urulýar, zat etýär, baglagyl durtapan. Ol sen uruşturjak plan eltip uruşturýarsyň, başga plan durýar. Itlerini günde gezdirýärsiňmi? Ana gezdirip onu tab etmelden, soň uruşturmaly. Ana 2 mahal gezdirilýär da, günde ertir, akşam. Ertir ir bilen ana namaz okap alyp gitmeli. Ýagşy ýa-da soň getirip dank goýmaly, akşam ikindinden alyp gitmeli, giýjana hupdandan irrak gelmeli. Tab bolýar da, soň 2 saat ana gezdirilýär. Tab etmesen aş uruşamaýdy bilmeýär da. Haýdy gezdirmel maýda-maýda. Soň tab bolansaň da ana rengi eýleýdi bir bar kurýar da, soň ýalkym berip super edilýän gat ýa da soň. Hormatly dinleyijiler,
Kavulla kawarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň anlygyl bilen söhbetdeşligini dinlediňiz. Şonuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragada studiýadan men Ýogşan Anna Urban alyp bardym. Ýene efirde uşuklarymyz senlik hoş, saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.